Men size şäheriniň belli gepçeleri diýeşdim. Nomra din. Bizim gowy tarapymyz ekän üstüne gep boşanmak edil bolmaly ýaly getýär. Şunu içenni. Bilen gitmeden aşağıdan çıkan adam ya. Ana arada da bir maşkalar bulaştırdık. Umuman etmez elçe edýär gibi. Gatywa maňa da siz ýalyk gerekdi. Näme etmeli? Maňa gudaçylyga geldiler. Indi men şu oglanyň näme iş etýänini, nireli, hemme zatyn bilesim gelýär. Pullu oglanmy, pulu var aýtmaly mana. Hokman. Krediti alıverirsin el onu mu aýtmalymy? Hawa, hokman. TikTok'ta patbişçiğine açay onun. Onam hokman. Onu da sıkıntı koy ya. Tölew. Tölew näýili? Tölewni işiňiz edip bolansoň berýän. Suratyny ikiňize de telefonuňyza ugratdym, açyp görüň. Benim aýwy? Sen warsın bay. Şahruhan ne bay? Şu Şahruhan merdasın öýüň galyň töläp barýar ha. Ýöne tanışýar. Niýeten tapyp bilersiň? 10-njy mikroraýonda bir yer bar diýär. Gyzlara marya, oglanlara marya, käbir aýallar, erler edi, azar berip alyp gitýärler diýär şataýyp. Niýer kara? Bilemok, gidin, görüň, tapyň, jaňlaşyp durar. Bollanma. Hawa. Gaýry. Uy, duruň, siziň ikiňiz tanamagy mümkin. Şoň üçin durkuňyzy üýtgediň. Olama dogry. Ya bolly. Bolly hakym ola. Bale. Bu gede kıza da yeňle bolana o. Ha? Kayı. Dölüň saçyny ýydan tapdyň ay? Tanalma diýdiňiz ha o. Şeýdemi? Bäri poşun çıkar girmellerler. Jogap berdik ho. Etdiň ha. O. Şola men kemawat de. Bollanma. Sen aşağıda men ýokardandyr. Her kim o ýerine bar hadi. Bamy. Başladyk mı? Hani udaçy. Assalamu alaikum. Waalaikum. Hoş geldiniz. Näli? Näle? Şükürler. Olmadın. Şükür. Tamam. O. Näme hizmetim? Gelin, geçin. Oturun çöreğin. Näme hyzmatda? Sizin hizmetimiz Awa. doğluğunu etcek diýseňiz bolýar. Ýok. Aha, soň. Ne zat geçdi edip bolýar. Ha, aha. Doğluğunu elläp bolýar. Ha. Gelin çakılgan bolýarmy? Gelin çakylyk bolýar. Gatdy gowy. Häzir oturup çöreği ýaýyn, gelin. Ýok, ýok. Men bir göz zat ber. Telefon mı?
Pul var içinde. Cana delle. Alo. Gepçi 007. Gepçi 007 dinleye. Hey, 7. Tapdın mı? Yok, sen tapdın mı? Yok. Nereden? Yöne men go yer tapdım. Bardım onu. Bolyamin işli. Öyle. Gözlü. Bäsman artan okmay. Neyse, ana, olmay. Hey. Ne işliyan? Getir ver o maskaret ya o Tapdın mı? Yok. Ne işliyan berdi, ne işliyan? Vay, o gıylar şunu alak yerlerde suratı düşerler, benim suratı düştüm. Sen näme gıydma? Tapmala bizim işimiz var. Erte pul bolmasa bile amına kıy. Pul manma namın. Sen hiç atam işimi uğruna olmayan. Tapdın mı? Tapama. Sen tapmarkenin de. Sen yana partnyor olmadan neyden tapacak? Benim senin işimi uğruna olup baranam. Ağalar, Näme? ko'mak gerek mi? Şunu tanıyan mı? Oo, Kimse? şef olmaz. Näme diye? Şak power diyen mi? Yok, şef olmaz. Ha, power onun için en doğrusu yan mı? Yiyin pişirin, tamam. El takım. Men şef deydi bana. Ha, şuna deysene. İksan artistlerli de. Oo, Sen çağır hadi. olur. Var mı? Bak. Olur. Kuhna iraymelik ta ho. Ayacak geldi. Bildirme. Ama hitan içinde limon pıntıklattırma. Tamam. Ha? Şef olmaz, bak biraz işler ha. Söyleme. Oo, ne şu infüzü takımlarından, Ha, bak. infüzü takımlarından İyi ver deydi ha. iyi verin dedi. Oo. Alın da. Hadi ver. Tavol. Gelir mi miysen? Öğren gelir mi? Leyla cana delmay. Ha? Tavol. Sağ ol. Leyla cana delmay. Canet. Cana değil ha. Canet. İyisene ilk gör. Neyim için berk getirdin? Men size nahar diýmedim mi? Ola ilk gör da birmi? Neylekin? Gaty Jülay. Seyci Oo. Seyci dirle men bilyana. İyi de olacak ene. Hava. Neme? Şu tagamlar kimin tayinan bilýän mi? Şahruhan? Kim? Yan tan guduradan ara. Ne? Şutayda şef Paul işleyen eken. Abo. Biz ýöne olagryň nälikden bilmämizden birinji 15 ýyl naharlan tinik gördik de näme taň bolsun diýdik. Agy süýjüdüni. Çyndanam? Oo. Ana şef bawar. Başga da bilmeýän zatlar barmy? Bizim bar bilen maglumatymyz şu başka bilmeýän zatda mı? Yo, baş hiç de gerek gel. Ne bişirýän naharlar şu bolsa. Çyndanam? Yüreğim uğdura pişirýän nağırlar şu oldu. Abo. Oglanlar, ýene bir zat. Aha. O waýlam çykmaly. Gep çöplemeli mi? Yok, Molla tapmanmy? yok. Näme etmeli? Biziň toýunmalyan çakyrlyk paýlamaly. Toymanmy? Ha, yani töle gayratynlar. Yok, mesele ýokdur. Bolly, noşlardan? İňçe kem. Yok, tawul. Bizim işimiz bitti. Arkayını iyi verin. Bar sawar oglanlar. Bu zatlar ýöne değişmedi raw. Hava. Yöne tagan çiň taganlar olsun. Hakyký. Benim zadanyamız aydı verin. Näme gep bar?